Şu döwürde meňe kän gaýtalýan dedim ma, bilem oğul men azky ýaşym diýen bolsa-da bilem oğul. Indi küýnelşen boldum. Ýöne insanlarda yetmeýän zatlar bar. Men mudama diýen bolçuluk döwür tüýlemi, gaty ütköş döwürde ýaşaýar. Bolelinmi? Adamyň kem zady ýok. Ýekece kem zat bar. Dünýede aşlyk ýok, bizde aşlyk ýok. Ýöne açgözlük biraz. Allah'ın memnun açgözlük birazından saklasın. Açgözlükten saklamak için adamlar birbirine mehr versin. Şu döwürde hemme zat ýetýär, ýöne mehr ýetenem. Birbirine üns vermeli. İnsan ediyen zat mehribanlyk. Men ýanam diýdim Türk milletinde men süýdüren zat şu milletin süýjüdürligi, insanlygy. Her ädimde kim tanıyan tanımayan adam meçhide var, dua edemdi. Ben yaraman baramdı, kucak nede baramdı. Gerçekten ben anlar men için ben yaram okşum ya ağla oturmu. Ablam nem bollu diýdiler. Men yaram okşap geldim. Şu yerde şu dilere diýen edim. Gerçekten meni düýünden tanımayan insanlar, tanımayan denanlar men için dilek dualar ettiler. Allah'dan men için saklık dilediler. Anhan için şondan yokurdular, var. Ondan yokurdular, yok. Tanımayan insanın için Allah'tan dilek etmek. Son için milletinin men şeyle hurmatım arttı. Önkü dönemde şu milletin hakikatten beyliklerine düşündüm. İnsanlayanlar birbirini tüysü. Tanımayan adam sana hoş söyler aydıp bilse. Onun bizim atamız büyük mahtumunu ağacı tüyür mu diye. Aslında men adamlar diyemde, Allah Teala diyemde düşünmeyen zaten ne kalmıyor. Bizim canımın amanı da kastetmek olmuyor. Men adama ağaca tüyür diyeyim, amanı da kastetmek diye düşünüyorum. Yani hakkım yok. Hemen amanat saklayan. Birinden bir zat alamda sen eline qaytarıp vermeli, onu saklamalar. Şu zat koyup bilgiler zaman. Adamın canım amanat son için bizim hiç asan bir yerimde kastetmeli ağaç verdiğinde hakkım yok. Hiç biriyle düşünmeyelim. Salam mehriban iyileşler. Maňa öňden bäri şeýle bir hatlar gelýär. Genneje ýollaşym maňa öňküsýär gatnaşan ok howuk sala bolly. Dostlar bilen bir ýerki deni kem görenok, menden gaçydyr kem görenok diýip ýazýarlar, gyýdlar. Gyýdlar indi men size punktum jogap berip başlaýas. Birinciden bizim özümüz ütgöýär. Nähil ütgöýär? Bize edinni bu gelin edip edinni oglan. Biz owadan johorajyk gelin aladasyz gyýz, waqyr şaqyr oýunlaryny götürýär, şutgalaryny götürýär, bilejen oğul nabat balaýmyzy geçirýär. Öňkü söýüşen gyýdy bolsaň sen gyýz aladasyz wagtyň sen tanap ýör ýollaşyň. Indi oglanyň beýnisi bilen bizim beýnimiz psixologiyamy tapawutlanýany düşünün gyýdyr. Olar başka planetadan, biz başka planetadan. Indi her ki owadan jogorp jikilleşip ýören gyýdy, söýgüldi, birden göwreli bolýar. Göwreli bolmakdan öňem sen onu öz dünýäsine getirýär, oglan öz dünýäsine getirýär-de daşta göre bilen öwrenişdirip başlaýar bu gyýdy. Gaýny bilen, barlygy bilen, gaýnatasy bilen, maşgalasy bilen, eltisi bilen her ki bu gyýd bu taýda uýgunlaşýança bu gyýdyň kellesi psixologiýasy ütgöýär. Gyýy bular ma plan edip ärin dürtüp başlaýar. Ýani öwrenişip başlaýar da. Indi her ki aladasy parkda oturan söýgülüňden nişan galman başlady. İkinci göwreli bolýar. Göwreli bolandan soň muň beden ütgöýär. Polny ütgöýär kellesi, sebäbi göwreli, ýalyň kellesi ütgöýär. Arsarayan bolýar, kaprizny bolýar.
bedeni düýbünden ütkap başlaya, öňkü härki parkda oturan söýgülsüni otýur abi. Bu oğlan bärde gezip ýör gyýdyr. Düşünýäňiz, men aýtjak bolan adama tapawutlan ýa bular diýänim şol. Durmuş görmedik boy oğlan bilen, ene durmuş gursaň şoňalyk başla. Olam çaga, senem çaga, ikiňiz hem görmedik. Ýöne ol aňyrda galdy. Parkda oturan aladasy söýgülsüni gezip ýör ol oğlan. A sen bärde gowral bollaň. Ütgödüň uje semräp başladyň, uje kelläň ütkap başlady çagaň bolandan soň bolen. Sen düýbünden başga adam bolýaň, sen ene bolýaň. Çagadyň aýapjyk şeýdip durkan oğlan şeýdip daşyndan seredýär-de size päskel beresi gelenok. Seni aýasy gelýär. Uşa özüni oğlan leşni görüp başlaýar. Leşni görýäni özüm bilenok, bärsinni. Ýani sen aýamak maksady bilen, sana azar bermek maksady bilen, azar bermedlik maksady bilen sana çekilip başlaýar senden. Tebe seni hem öz dünýäň ýasap başladyň, çagadyň bilen, öýjagaşyň bilen, o är görgülüň galla ýypdy, galla görgülü. Galy oňa eliň degenok, täze başladyň sen. Gören zadyň däl akylym. Düşünýärmi? Bu da düşünen oga. Onuň gaty görýäňiz. Yollaşım menden daşlaşdy, yollaşım näme dip, öýüň işi bilen, çagalar bilen aýal görgüli başagay bolýar. Ärim hem gitjek yer ýoklu, ärim-de, düşüner-de diýäňiz. Aslynda düşünenok bular. Aslynda olar sizde şo parkda gezip ýörenje gyýdy gözläp ýörler. Onuň sizden wagtyň geçmek bilen, şo öý bilen, şo çagalar bilen warra da şarra bolup galsaňyz gyýdylar. Olar parkda oturan gyýjaşy gözläp başlaýarlar. Şo aladasyzlygy, şol günleri, şol duýgulary berjek gyýdy gözläp başlaýar oglanlar. Şoň üçin hem sizden daşlaşýarlar. Bulaň beýnisi biziňki bilen deňdä gurulşy. Düşünýäňizmi? Şoň üçin men size diýän, erkekler çaga ýalak janym. Muçucu ediň diýene. Bir ýyl mundan owal ýatdym men şu temany şeýle gowy gitdi. Aşaklary geçirädir taparsaň. Çaga ýalak jana balam edidim diýmän ýadyňyzdan çykarmaň. Aňyrdan işden gelim boýuny böküň, ýykyň boýuny böküp. Alyň elinden oşlar, saňa döneýnip, şu işden gelenne bir şo görgüliň bir ýüregini bir kalbyny açyň, onuň ýydyny bir zaty bor. Men şoň üçin diýän size gyýdar, şoň üçin ýollaşlaryňyz sizden daşlaşýar toýdan soň. Olar düşünmän galýar, olar ýyda galy. Olar senden şol jenneti, şol maraly, şol keýigi, şol şyryny gözläp ýörler. O şyryn ýoga, o keýik ýoga, o jeren ýoga. O gyýd eýem davno daýda bolup gitdi, geneje bolup gitdi. Agay şuňal bambuk isleseňiz mehribanlar aşagda akauntyny belleýän, gowja bambuk gulup gowjydyny. Köýnejigim Dursunjan tikip berdi. Oňa akauntyny belleýän. Öz pikiriňizi ýazyň. Düşünüň ärleňizi, ärleňiz bolban bir adajyk pikir etip görün gyýdylar.